Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe, tövbe. Kul hakkı kalmasın üstümde, hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahlarımdan, hakkını helal et. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahımdan, hakkını helal et. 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 Yerden edeyim. Näme aňyryp durdyň? Ýene iş köp. Ağam oğurlukta tutaydılar, neye çelik ederler? Monu ogurlyk diýip ataplama ho. Men ogurlyk edemo. Öz hakymy alýan hakymy gör. Şepagatçı gıydım. Nerede? Sen bolmadyk bolsaň men näme işlerdim? Sen maňa nähili gowut öğretdiň? Allah senden razy bolsun. Hemmemiz benim. Şu akşam kitabını tamamlayalım mı? Tamamlaly bolýym. Aňalmada bäriňiz ýere-to. He.
Ýagdaýynyň insapsızlykdygyny, biderekligini, betgelşikdigini gören bolsady, bu ýerden halas bolmak, öýne barmak üçin näil kynçylyklaryň, hatda wagşyçylygyň maraşýan bolmanyň ahtimallygyny pikir eden bolsady, ähli zat taşlap, derrew bar polisiýa boýun bolardy. Ýöne bu işi başyna geljek işlerden gorkýany üçin dälle, onu dören etýän etmişine bolan ýigrenç, eýmençlik zerarly ederdi. O yerde kim var? Zordan tıptığay mıradağı dährem ýaryldy. Men dünýä inemde ogry bolup dogulmy? Men durmuş şeýletdi. Şu adamlaryň şonça puly näde gadan ýanygy bellimi? Belli däl. Şeýle bolsa, onda kimden azap toramaly? Biz olardanmy ýa, olar bizdenmi? Biz adalatly dünýäde ýaşaýanymyz üçin öz hakymyzy alýar. Bolan şu. Dur! Kaçma! Dur diyemem sana! Gelberik, bowja dur. Aýmyllama, dur. Dur diye! Hadi. Howa, men Erwet. Men kelasan. Ýöne maňa jeda bermek bilen başgalaryn jenaýat etmeginiň öňüni alyp bilerini öýtýänmi? Ýok. Maňa ananyň. Meňem bolmany siziňki alwyjdanymma. Ýöne şertler meni bu iş etmäge mejbur etdi. İş dolu öwrenildi. Aýyplanýan Murat Ýalňyz eden jenaýatları zararly, gora asyny saklanýan zatlary ogurlamak etmişine gawat gelýän Türkiýanyň jenaýat kanunynyň 142-nji maddasynyň 1-nji bu bölümine laýyklykda jenaýatyň amala aşyrylyşynyň görnüşi hemde jenaýatyň predmetiniň ähmiýeti we gymmaty göz öňünde tutulup 2 ýyl Türkiýanyň jenaýat kanunynyň 143-nji maddasyna laýyklykda jemi 2 ýyl 8 aý türme tutuklugyna hökm edilmegine aýyplanýanyň geçmişi göz öňünde tutulup jenaýat kanunynyň 62-nji maddasynyň durmuşa geçirilmegine Bu heley pullar nirde koyduk ha? Men delretjekbi.
Kirli düğünçekdir görsen kirli düğünçek. Hökman şu yerde olmalılar, şu yerde koyanlar. Gyýdym. Yerden men sen gıydıngmysym. Näme bir zat boldumy? Näme gaharlanýan? Hanaýt, Allah ugur nesse çäret tapylar. Beýdip alaryp teretme. Men öz hakymy aldym. Bolýa, zerur bolsa al gyýdym. Sen doğrudanım samsyk me oýun edýänmi? Hiç düşünmän geçdim. Men gidýän. Açaryň ýadyňdan çykarma gyýdym. Namaz okap durkan garaşmady ýaly. Gidýän diýen taňa. Başym alyp gidýän. Gaýdyp gelmen. Oglumdanam aýryşmak üçin arda berdim. Näme etdim? Äriň ogry bolsa şo wada aýryşdyrýarlar. Dogrusyny özüň has gowulýansyň. Men höwürtgämi dargadamok gyýdym. Maşgala dargany bilen adamlar gowlaşan. Dargamana näme bolanys? Äriň sen taşlap gitdi. Bagyşla, sen gowaýar. Käşke ogluňam şeýle bolan bolaýsady. Ýeri hoş gal. Onu edip bedip bilýär. Bu kezzaplyk peslik bolýar ho. Ýeň senden hanjar updur. On kanun ıhtiyar var. Onu äli ıhtiyar wa. Sen tutsahanada taňa çykarılan höküm mälim. Men pikirimçe bir taraplan aýryşmak durmuşa geçirilip bilinär. Indi men näme kam? Ey Hudaý. Maskara boldum. Ola ýaly meni maskara etdi. Inni adamnyň ýüzüne äser edeýin. Taňa bir zat aýdaýynmy? Hiç kim maskara edip bilmez. Adam özüni maskara halat alýandyr. Ýazgarmak ansat müdir ağa. Mümkinçiligiň bolupdyr. Okap, kärli wezipeli bolupsyň. Adamy okuw ýoly salýan bolsa, sen üçin mümkinçilik bar. Men üçin indi owunlary ýyza galdy. Seni tutsahanan kitaphanasyny işe berilýär. Gerekde. O ýerde men näme işim bar? Töwere ýerip birördiň tekçeler arasy saklardyň. Boş wagtlaryňda kitaplan agdarşdyryp görerdiň. Inniden soň men kitap bilen näme işim bar müdir ağa? O adam mordyň. Ýok. Garryşaky egilýän näler? Maňa özüm diňläri ýer gerek. Onu ýeki adamly küjre ýerleşdireýin. Giýjan ýarmy çelli öz-özüň islediňçe diňlärsiň. Özüň bil. Isläniň taýla. Ýatdan çykarma. Älim bismillah bilen bina boldy. Haýr üçin açylýan her bir gapy bismillah bilen açylýandyr. Bismillah. Yer titredi. Onu hemen yer titremedi. Öz başın aylanındı. Titretdi ýa-na ho. İşleýädiň gelmeýän bolsa başa gurrun. Müdiri doýdurar bolýan.
Bolya. Hak depäňden ýene gylç bolsa da, oňa boynuňy uzatmakdan ýaýdanmy? İman edenden Allah'ı we hakdan inen Kur'any ýatlamak üçin yüreklen hormat bilen ýumşamaly wagty henüz gelmedimi ki? Ağırma kardeş. Bar bolun. Men çıkyan. Geçti bolsun. Maňa berilen möklete henüz etli jabap. Näme tapawut var dostsan? Biz üçin ne için ne yer var, ne daşynna? Dogry aýdýan. Daşynna pul gerek. Gitmäken bir kedek söýlelim he? Görmüni. Ödüňe gonuň etýär. Gel onno. Ýör. Be, bu gidişin gaýdyşan bolar Murat bey? İnşallah bolmaz. Şeýle bolsunna. Oğlum, Muratcan. Oğlum. Ece? Edenine şükür Allah'ım. Edenine şükür. Oğlum. Oğlum, Muratcan. Ferit, şu tarapda diýwar var. Bu tarapda da uzun açık yollar. Yalvarýan, şu diýwarlaň aňyrsyna gaýtyp gelme. Maňa söz ber, bolýam oğlum. Ente kuruluşur Ece. İlki öýe bar ali. Murat. Gaýdyp gelämegin Murat. Bolya, gaýdyp gelmen. Men bir kadama duýdurdum. Laýyrak iş bolsa aýdar diýdiler. Menem bir oğlanlardan soraşdyryp göreýin. Ýok Ece. O diýen oğlanyň däl, alada galma. Muratcan oğlum, men bilşimçe sen haram ýemedin, ýidirmedimem. Adamçylykdyr, bir ýalňyşlyk eden bolsak, gel Allahdan günämiz geçdip diläli. Ol gaty merhemetlidir, çyny bilen işigine barany boş goýbermez.
Oho, Murat. Tağaman geldin mi? Ne diyeyim? Sağ ol, Tanrı yalkadın. Çay vereyim. Günüňiz hayırlı bolsun Melek Sag bol oglum. Qarpız şey. Murat doğunu meýwederinden qarpız ber, çiğ bolaýmasyn. Goýja seret bolýarmy? Derek gel oglum. Bolmada Melek taýda, agdyňy süýçediň. Alın doğun. Ediýanyň näme Melek taýda? Sag bol oglum, sag bol. Oň üçin gelişikde de bollaja. Gelişikdiler. Oň pulu halallel oglum. Ol goýja ýol nurdurdy. Ol oglanyň pikirini kim üýtgedi, kimiň ýoldan çykarany bilemok. Özüň bilýänsiň, haram lukma gursaga dıkylarmyş oglum. Öýmedi gaty küýdedmeje. Ah, Men sen üçin gije gündüz öýüň her günjine dilek etdim. Allah şükür. Dilegimi kabul etdi. Şeýle däme oglum. menem etdim ödüm etdimeje. Sen näme üçin janyň ýakýan? Ah oglum. Edenleň aýagyna çolaşmazmy? Iň molmanna garşyňdan çykmazmy? Onu soňam öz aýtsyň ýaly. Etmiş özüňe sen gowy görýän adamlaryňa ejeň jany da köstü etmedi diýäňmi? Bilýän eje. Men öňküleri ýaly bolmagyny islämok. Gaýgatma. Men biraz aýlanyp geleýin. Özüň bilýän dar ýerde bolup telbä döndüme. Nahar bişirjekdim. Gelem soň ýör. Murat. Gerek däleje. El emgeginden has haýyrlaşgal ýokdur. Maňlaý derdir. Az görünse de bereket içinde bolýandyr. Murat. Gije galmagyn. Bu näme? Akitde maňa ýene birini demläp getir. Hançaltyrak bol. Oho, Murat, turaw. Han ýene bir çay getirin. Murat ýa-ýan golun gaty görüňok dämi? Agaty hem indi biraz gelişikdi bor. Bagyşla. Sen aýagdaýyn goýja eken. Tigiriň aýagdam tutar. Baýlar talýan. Şol ýerde arasda pul bar eken. Özüň deme, aýtmany gowy görýän sözüň bar da. Haqqym alýan diýip. Aha, çay gelmedile. Indi hapa dörpüyorum ok düşünýärmi? Sen edäjek işiň. Eger ederin diýsen, şu naşem iş bar. Gel işi bar, işleşeli. Pul gadan Beýle niýetim ýok nedim sag bol. aýyrlaşan ekeni. Owa şeýle boldy. Ýeňe senin gyýda goýuny bir delle kandy işleýär eken diýip eşitdim. Han şaý olup çykan köçedäki bara. Orda, maňa näme diýsene? Men onda gideýin. Könüde düşman bolmaz diýipdirler. Eger pikiriňi üýtgetseň akşam ammara gelay. Sag bol. Hey, bu näme çay bollay? Täzesini nemlem. Ojo başyňyza ýumryan bolmasa. Doğancan, joram aýdyp durdum. Siziň barmaklaryňyz eýildirmäge dödemok. Mana körüm ýok manner. Şeýle däm naji. Näme diýdin? Hawa diýsen eşitmän için. He, hawa ýene garaşýap gelip duruň. Sag bolun. Sag bolun. Köp sag bolum. Sizem sag bolun. Bir aýgydım, sag bolun. Sag bolun. Edýäniň näme? İşden kowdurjak bolýarmy? Men bolmamda da bakymy. Özüň kowdurarsyň. Näme gerek? Käwir zatlar akyna gürleşik. Men teň bilen gürleşmäge gurrugum ýok. Men gidýän, men işim bar. Goýja bol. Utanmadyňmy?
Menden utanmadyň. Görgüli ejemden bir utanmaly keninde. Be, sen nämeňden tonoýun? Sen näçe manatlyk adam? Maşgalatyna iýe çykmaga derek tostoğanada entap ýören özüň dämi? Men näme men näme içmeli? Hey pikir etdiňmi? Men juwymda näçe lira bar? 10 000 taçyny bejerip garrymy zordan doýurýan. Aýrylşan aýallar aýrylşanlyk pullaryny teňe sana balýarlar. Sen bolsaň pullodary bolsam tapyp biljegim däl-la, he? Näçe lira bardyr öýdäň juwymda? He? Hiç zat ýok. Şeýle gelip menden hasap soramakçymy sen, he? Al. Al şunu al. Belki häzir biraz ýüzüňe zarar. Tamam. Allah can. Haram ýenin içi oğutdan ne olur? Sen bizim öýümüze oğut düşürme. Allah can, Muratcan yaştır. Sen onun nefsinden üstün çıkar. Halal zatlar söýdür. Haram zatlardan daşda tut. Çağamın içini pek eyle Allah. Yine bir çay versen ağa. Munum nehtiye yaday. Bolýar. Bu näme bolýar inim? Yaz. Gerek değil ağa, gerek değil. Degme. Ýagany ok gurbany etdim. Yagan ok. Yagan ok. Oýsana honun bärdiliňi. Dost nähil gurlaşan bolsaň şonu ýaly bolmaly bolsaň. Gep uzaltma. Saňa düşünüm okda. Sen kimmişiň? Kimdigim tanadaýynmy? Kulak as. Durun, dur. Biraz, bir jamyt dur. Bir jamyt dursa. Sen maňa näme isleýäň? Men bulardan hiç taýy isleýämok. Biz bol huzurlar bilen işleşimiz ok. Näme diýjek bolýaň? Dur. Dur. Ne diyeyim, dur. Dur, öldürdün onu, dur. Ağam sen koşulma. Öldürýän onu, dur, beyitme. Dur diýen, öldürýärsen. Polisiýa, ýörüň tizrek, ýeňse kapydan çykalyň.
Baş üstüne hoş geldiňiz. Murat, gel. Bide değeri var. Men bugun size bir wagtga belli galtaman. Kerwen talaňçysy Fuzail bin Iyad barada gurrun berjek. Teoregi gorku salan bu adam gülleriň birine şeýle bir wakalary başdan geçirip, gejelerini erteli çenil namaz kılan, ömrüne gülkü diýen zady bilmedik, pirleň sultany bolup dörüye. Kerwenleri gabap talaňa salan Fuzail, bir gün göwün meren gyrnagynyň öýüne gidipdir. Diýwara dyrmaşyp öýü giräýmeli wagty, şu eşidýän keremli aýatyňyz gulagyna eşdilipdir. İman edenleň Allah'ın habary bolan Qur'anyň hemde öldürne inen hakykatlar ılagy tapaklan huzuruna yürekleriniň hormat hem gorku bilen yumşap Allah we onuň emirlerine durky bilen boyun egijek wagty gelmedimi? Fuzail eýti görünmeýän bu sesten gorkup kelletine urlana dönýär. Özüni el almaga çalyşyp tanrap duran ses bilen gelli ey Allah'ım na şu pursatdyr diýe de desine o ýerden gidýär. Bu gorku bilen desine özüni bir çete çekýär. Hemde hiç kime görünmegi islemeýär. Ýönet şola ýer diýip özüni atan ýerine bir topar adam bar eken. Olar garankyň içinde öz ara şeýle gürleşýärler diýär. Ýoly häzir çykalyňmy ýa ýerden ýöräliňmi? Olar söwdegar bolar çemeli. Olaň bir näçesi häzir ugurasok Fuzail hüşkär durandyr. Kerweni gabap bizi kıyın gününe goýar diýär. Fuzail öz adetini eşitip erbet tolgunýar. Men gejelerini günäň ýerine ýugurýarkam, bu biçara adamlar menden gorkýarlar. Bu ne hile zalimlik? Ey Allah'ım, Rabbim, sana söz berýän. Menin galtamançylyk etmen niýe? Hawa, gadarly doganlar. Fuzailň ýalňyşlyklaryna ýaly niceme günälerimiz bar. Şeýle bolsa biziň hem böreklerimiziň Allah bolan hormatdan ýa-da waty gelmedimkä? Men sana bire içinde de daşında da yer ýokdur diýmänmidim? O ýalňyş eken. Bizde de yer bar eken doganım. Oğlum. Murat, Ece, men şkafta arasda köýnek bardy. Ece, Söňürleşer. Taçykdan ahar taýýar dur. Men ýatjak.
Maňa halat etmäge ýol berkür. Eje maňa kömek et. Bu ýerden men nädip halat bolarym? Bu adamlar kim? Kim bular? Näme maňa pähtil berýärler? Hakkını yen adamdan bağlan. Menden näme isleýärler? Aklarını. Haklaryny näme? Arkasında bennilin hakkı olan adam bir yerden halat bolup bilmez. O meni halat eder. Meni şu ýere gider. Şo yere barýan ýolda hakkını yen şunça adamın var. Yok. Bolýa, men razy Halida. Sen şuň geler diýdi aýday. Ýöne hiç göwnüme laýyk däl melekdaýda dağ ýaly ogluň bar. Näme etsin? Täze gelenini özüň bilýän. Ýagşyla welin sen 50 ýaşyňda gözeranlyp gaty gynanýanna. Eje. Eje sen içeri gir. Halida daýda. Size hormat goýýan. Ýöne öz diýişiňi diýalmaýan dağ ýaly git. Men gaharym getirmeýän. Yer ýoluňda golun sag bolun. Oglum aýyp bar ahir edýäniniň näme? Aýyp zat oň saňa şu tagatdan soň iş bar diýip gelmese, beýle zat bolmaz. Oglum özüm haýyş etdim, bize derur. Derur bolsa özüm çözer, bolýarmy? Eje bolýarmy diýä. Men maňlay derim bilen gazanjak oglum, halal pul gazanjak. Sen ilki üstüňdäki şu ganyň arasala. Bulan äklisi men näme? Men kakam oğul näme? Kakan taşlap gidenne sen näçe ýaşyňdadyň oglum? Kiçijik çağadyň. Men seni oň şerinden goramak üçin nämelere döz gelmedim. Häzir oň gurruňy açma. Diýel ollar bolsa, dünýä ýykylýanam bolsa, aklym ýerine kä harama golaýlaşmandy. Gatwerme. Men gidýän. Gadandan ahar bar. Bolmaz. Bu bolmaz. Hoş geldin Murat. Näme habar? Ýaşy. Ey ne diýim gelmä? Baham gelir. O näme etjek? Gerek. Kulak Murat. Ne diýim şeketelen ýaly hem onsuzum ýagdaýym güçnükli. Bolýa agam. Goýurly şu gurruň. Gowy çaý ber. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Oho, gahrman näme habar? Gowulukly. Kulak ne diýip? Men öň kişime gaýdyp gelýär. Ýöne arkamda durjak adam ýa. Murad ağa, çaltyrak. Melike daýdan gatyny alypdyrlar. Näme? Nerede? Şu tarapda. Eje. Ýagdaýlaň goýmy? Gowy, hiç tat bolanok oglum. Bu taýyş. Agyryan zyan ýeriň ýok gerek. Yok oglum. Otuk butuk alypdym da şonu ogurladaýdym. Ogurlar! Wah, ogurlar!
Terkerdem, oğurluk şikayeti var. Koy ver gelsinler. Baş üstüne. Beýhem şu näçin jetay? Terkerdem, oğurlar ecem talaptırlar. Şikayet etmeyene geldim. Gaýba, ogurdan şikayet edýär o. Näme diýmekçi bolýan Terkerdem? Näme diýmekçi bolýan düşünüklämeni? 70-iň wagty gelende öz ýakandyny tutýandyr. Häzir sendinlere wagtym ýok, çık şu ýerden. Men jedam çekdim. Diňe eden 70-iň jedasyny çekdiň. Çürkan beni leňe näme etmeli ha? Maňa ertek götermäň ugra şu ýerden. Menim bir raýat Terkerdem. Siz meni dinlemäge borçly. Näetdiň ay? Hanım tez geçin. Oturun, şikayetini dinleyin. Elimizden gelen ne der? Doğrusu elimizden gelen daha adam yok. Biz tutuyaz. Olurum uğrun tapıp boşuyalar. Bu orada. Siz baş üstüne geçin, oturun da gururun verin. Gitti çörek alıp gel, dukanlar yapılar yoksa. Ece. Gaýdyp şer işe goşulman. Söz berýär. Allah bize kömek etsin näherine. Çörek koýamka, otur da. Akşamın hayırlı olsun. Adam yok mu? Hiç kim yok mu ka? Ey Allah diri. Oğlum, yalňyşlyklary düzedip bolmaýan bolsa, Allah'nyň aty rahmet eýesi bolarmydy? Ol gözelligiň soragyna bennetine diňe gözellik bagş eder. Sen ihlas bilen soragyna bol, diňe soragyna. Meni ýoldan çykardyň. Sen zerarly ömrüm kul boldy. Korkma. Bize şeýnem yer var. Yüreklerimiziň Allah bilen sevgiden ýa ýoňşamaly wagty gelmedimi? 70-iň wagty gelende öz ýakandyny tutýandyr.
Ahirette bu etmişin jogabyny nädip berjek? Sen nehi utanç ýokmy? Yaralı wa. Kömek edin adam ýokmy? Maňa biriň kömek edin ha. Barýat. Gaýra gitme. İnşallah gowlaşar. Ýok, men onu tanamok. Dost, muň garyndaşymdy. Ýok ya. Onu içerik baralym. Düşündürüjini de alaýyn. Dogrusu men çörek almaga barýardym. Ilki bir näçe dükana seretdim. Ýapyk eken. Soň şu ýaşynyň dükanyna geldim. Gapy açyk eken. İçerik girdim. Görsem ýerde ýatyr. Arkama alyp hasana getirdim. Bar bolan şo. O ýerde talançylyk, ogurlyk bolupmy? Beýle zada ýokdy. Ýa-da gören nälerin. Bolýa sag bolan. Şu ýere gorçekaýyn. Şu ýeremi? Hawa. Dogon, gysaglygan gerek. Ikinji topar bolmaly. Men ganym gabat geler. Siz onunla gelin. Siz ýaly adamlar ören az. Asly tanamayan adamyňyz üçin janyňyzy orta goýduňyz. Taňyr ýalkasyn. Sag bolan. Bolly, geçdi bolsun. Siz bir diýinjiňiz alyň. Şunu bir saklaň. Ertirin hayırlı olsun. Daňa taýdymy? Uklak kalıpsınız. Ya dapsınız öýdýän. Ýöne ýadanňyza degdi. Mumtazaga götürli, ödüne geldi. Baş üstüne. Sağa bol. Sizem sag bolan. Allah senden razı bolsun. Janymy halat etdim. Men şu durmuşda hiç kimim ýok. Indi seni oglum hasap edip bilerim. Bir eslegiň, dilegiň bar bolsa, Ýok agam, hiç ýyly dilegim ýok. gaty gowa adam ekeni. Halal tüýde meniň görnüp dur. Allah ýoluňy açyk etsin. Men gowy adam däl agam. Menden razı bol oglum. Men razydyr agam. Murat bey, Nowaçylygyň utap dur aýtýar. oturdy. Mumtaz bey size näçe taňyr ýalkasyny aýtsa da azdyr. Beýdime? Tapaytıramasaňyz lan. Biz berdi şeýle bir zatlar bilen ýüzbe ýüz bolýasoly. Asla ananar ýalam däl. Adamlar bir-biri bilen ýamanlyk etmek üçin ýarşýan ýaly. Allah diýersiň bu dünýäniň beýleki tarapynyň bardygyny hemmeler ýadyndan çykarýar. Hawa şeýle. Ýöne görnüşine görä siz Allahdan gorkup ýaşaýan adam bolmaly. Käşke hemmeler siz ýal bolsa-da. Men hepden 7 günnem şu ýerde bolýan. Özüňiziň ýa-da ýakynlaryňyzyň işi düşse şepaga duýasy merwe diýseňiz derrew tapyp bererler. Sag bolan. Sag bolun. Sizem sag bolan. Wah. Ey Allah'ım. Indi men ejeme näme diýär? Ece, çynymy aýdýan, erwe diýşedimi? Dogrymy aýdýan. Gaýta oňa diýşetdim. Bir adamyň janyny halat etdim. Inni ağlama ýalbarýan Ece. Ağlamaýdy. Hamid kakan geldi. Kakan aradan çıkıptır.
Oğlum, ödün kıynama, beyle katı kıynanmazlar. Düşünüyen kakandır. Yönü beriyenem Allah alyanam. Oňa haglama o gece. Onu ne mi ağlayan? Ya yeni bir etmişler ettin mi? Ýok gece erwe diýsem edem ok. Bu ne mi? Ervediyse edemoğum diyen bolmasa munça pul seninle ne mi işleye? Etmedim ece. Çynmaýdy ýany edem ok. Sen etmändir diýip atap et. Inneden meýle bet edýän ece. Tez berýän. Bet edýän, tez berýän, bet etjek ece. Tez berjek ece. Şu pullan halat boljak. İzine berjek. Muratbek. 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 Kıynansaga Mumtaz agany alyrdyk. Nämeden aradan çykdy? Demem sanawly. Sanawlyň dolan soň etçe galadyň ýok. Ol şeýlele bolyn. Ýagdaý oňatda. Onu garaşmayan bir derdimi dörjedi. Nähil düşünürsem kem, bedeninde bir görünüşi döräpdir, olam damarlar baglapdyr. Ýüregi agyrty tutupmy? Sizi ören halapdyr. Mumtaz ve notarusdan adam çağırdıp wesiýetnama ýazyrdy. Alayda da şu haty teze bermek üçin maňa ýazyrdy. Maňa näme üçin hat ýazdyň? Mumtaz ve dukanyny size galdyrypdyr. Näme? Hiç çosar ýok edýän. Aradan çykan soň dukany kime galdyrjagyny öňden pikir edip ýören eken. Soňam size duşan soň Inni dukan men bolýarmy? hawa dukan size galdyrypdyr. Sebäbi siziň ömrüne gören iň gowy adam ekeniňiz. Men pikirimçe de şeýle. Belki men siziň pikir edişiňiz ýaly gowy adam däldir. Gowusun. We tassanam ýadymdan çykaran ekenim. Çekmedi esli pul bolmalydy. Onam un getirýäne bersin nepdi. Allah'ım sana şükür et diyen. Sana şükür et diyen Allah'ım. Gurrum ütköçek bolýarmy? Ýöne men pikirimçe siz her hilem bolsa gowy adam bolmaly. Giýjäň bir wagtyna tanamaýan adam seni kim arkasyna alyp hastahana getirer? Ol adamyň kimdigin belli däl. Ya meselem Mumtaz we şo giýje dukana girip birden tapdan düşen ogrum bolup bilerdi. Ogry diýdiňmi? Men pikirimçe siz hakykatdan hem şonam getirerdin. Beýdime. Maňa sen gowy adam diýip tekrarlap durmaň. Diňe men aýdam ok näme üçin haty özüňiz okaňyz. Aýdyň da. Murat, oğlum, dileglerimi kabul edip, ölmezden sana duşaran üçün Rabbime şükür edýän. Dükanım inni senki nesip etsin. Sen amanata hıyanet etmeçeňi, hem de oňa gözüň görejäl teretçeňi bilýän. Men Allah kabul etse, hepde de bir gün mätäç adamlaryň mugtuny çörek paýlardım. Senin bu işi dowam etdirseň gaty beğenirdim. Ikimizin bir-birige duşmagymyz men pikirimçe Allah'ın keremidir. Meni tapıp arkaňda hastahana getirdim. Asla tanamayan adamyňy hoşsarlyk etdim. Bular üçin men senden müňde bir razy. Eger men senne bir hakym bar bolaýsa da men senden razydyr.
Oğlum, yine ağla oturmun. Seninle bir gen yağdaya bolup geçse. Nähel gowy seje. Garipler gowdur. Meni halat et, bana yol görköz. Ece, bana kömek et. Bu yerden nädip halat bolup bolýar? Bu adamlar kim? Kim bular? Näme üçin bana piýat gelberýärler, Ece? Hakkını yine adamla. Menden näme isleýärler? Haklarını sileyeler bana. Haklarını ýagny? Arkasında bennelin hakkı bolan adam bir yerden halak bolup bilmez. O meni halat eder. Meni şu ýere akıp berejek. Şu yere baryan yolla hakkını yine adamla var. Yok! Muratcan, ne molla oğlum? Ece, kakam ýaly bolatym gelen ok. Ol hasabat çydap bilmen. Arkam şunça ben dilen hakkı bilen o tarafa gidip bilmen. İnşallah Allah bana ruhsat etmesin ne oğlum. Onu men nämesem gowy bolar, Ece. Nämesem gowy bolar. Allah can. Sana gol terip dilek edýär. Boş gaýtarma. Anha men eden işlerimi, gadanan günälimi bilýän. Olar ýeken, ýumak isleýän. Maňa kömek et. Aradan çykanda, sen huzurunda, üstünde hiç kimin hakkı bolmady ýaly kömek et. Meni utandyrma. Rehmetin bilen gapla Allah'can. Rehmetin bilen gapla. Allah'can, deleglem kabul oldu. Meni eşittin. İveren rehmetin üçün sana şükür ediyen tedim eşittin. Men tedim eşittin Allah'can. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'can, ödüm alkımı. Sen meni yeka koyma. Täze bir durmuşy başlamaga, täze bir ýola düşmäge ejade ber. Bismillahirrahmanirrahim.